Bir wagtda bir adam bir arasda imanly zenanany Allah beýdip şey diýip bagyşlan gynagy razy etipdir. Bir halwat bir öýüň içinde. Bay ýanky zenany razy bolmajak bolupdyr, ýanky adam muny razy etipdir gynaga. Bolýa diýipdir ahyry. Oham adam aýtdyr gaflary gulplandy diýipdir. Zenany bolýa diýipdir. Yortup imanly zenanymyşdy. Hudaýyny taniýan adammışdy. Gaflary gulplaşdyrpdyr hemmesini. Oham ýene öwürlik gelipdir şu barmaly otağa. Bir gafa güýjüm ýetmedi diýipdir gulplamaga. Aslında şeyli gulplajak bolmady diýipdir. Heýse gafol diýip turupdyr ýanky hafa adam, zalim adam. Onu oturanna aýdypdyr, ýok otura diýipdir. Men aýtýan gafim bu otoklar gulpladym diýipdir. Özümiz bilen Allah Taalaň arasynda gafim gulplap bilmedim diýipdir. Her ýerik bardım, her jer etdim, Hudaýy kökezmejek bolup, Hudaýy Taala biziň gynamyzy görmesin etjek bolum, bolmady diýipdir. Meňe elimden gelmedi, sen elinden gelermiş diýipdir. Derbeste biruye khud zimerdum ta eyt ne gösteret mara derbeste çesudu alimul gayb danaye nehanu aşkara diye Hazreti Sa'di aleyhirrahme gafini yapmalı falani göramasın dedem göramasın oğul göramasın qid göramasın falani göramasın deyip vah gafini yapanın peydası yok deyiptir. İçindaşın bilip duran Allah Teala hadır nadir kim deyiptir. Mene deyiptir himme gafini yaptım deyiptir. Emme bir gafy var, şonu her jere ýapjak bolum, başarmadım diýipdir. Görmer ýal etjek bolum, bolmady diýipdir. Ýanky adam şun kefine müteessir bolup, odal bu kadar ahun olaman kefine wagzlanmadyk adam, indi bir imanly denanan, hakykat aýtýan kefine müteessir bolup, ölüýünçe tobaň içinde bolup bir çyn Hudaýyň dostlaryndan, ewliýa adamlardan boldy.